ahirki aýdymşygyny yglan edýäs. Arka verip uyduğumuz, sarpa bilen söýdüğümüz, millet bolup, kemil çıkıp yoluna baş koyduğumuz, milli lider bu yollarda siz mizemiz baydağımız, can vatanım Türkmenistan, jahan içre dowam bolsun, arkadağım ömrün uzak, ak yolların rowan bolsun. Mehriban ileşler, Ýanglan Diyarym telewiziýasynda ahyrky bolup çykyş etmek üçin Lewat welaýatynyň Däne Etragynyň Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Gurbanuly Muhamedguliýew. Gurbanuly bähleşikde sizi hoş gördük. Sağ olun. Assalamu alaikum, mehriban adamlar, hormatly emin agzalary. Hormatly prezidentimiz Sunwatyň hak howandary bolup, Türkmen medeniýetiniň owazyny dünýä ýüzüne çykardy. Müňdirli öwüşgünler bilen halka lezzet berýän Sunwat halkymyzyň ruhy taýdan gollaw berýär. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlara atalyk aladasyny edip, okamagy, öwrenmäge, döretmäge ähli mümkinçilikler döredip berdi. Şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, ýurt bähwetli işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, Gurbanuly. Nähil aýdym bilen çykyş etmekçi? Men Daňatar Hydyrowyň sazyny, Gurbanzar Ezizowyň sözlerini Şadyan gün aýdymy bilen çykyş etmekçi. Şadyan gün aýdymy häzir tomaşaçylarymyz üçin uly ruhy lezzet berip hemmek şeýin şahatlandyrar diýip umyt edýäs. Ýöne sahnamyzda çykmazdan odal bir soru Şadyan gün niýeňizde? Siziň durmuşyňyzda bir näçe ýatdan çykmajak pursatlar bolandyr. Şolaryň içinde iň şadyan günleriňiziň birini ýatlasaňyz, hemem siz üçin bir täsirli bordum Şadyan. Maňa 2014-nji ýylda döwlet synaglaryna üstünlükli tawşyryp, Lewat vilayet ýürüýti Sunwat mekdebiniň talyby bolmak bagty nesip etdi. Şol güni meň durmuşymda bir iň ajaýyp şatlykly günleriň biri boldy. Galy bersede, ynhaşy gün Ýanglan Diyarym telewiziýasynyň vilayet tapgyryna gatnaşan, ynhaşy gün hem bir şatlygymyň çägi ýok, begenýärin. Buňa hiç kimiň şüphesi ýok, sebäbi bugün hemmeler şuň ýatdan çykmajak günleriň biri Ýanglan Diyarym telewiziýasynyň Lewat vilayet saýlama tapgyry ene jemlenip barýar. Ende size üstünlük arzu edýäs, Gurbanuly. Ýöne şu ýerde bir sahnamyza çykmazdan odal bir ýürek arzuwlaryňyzy, ýüregiňizde besen ähli sözleriňizi ýyleşmemiz bilen bize tomaşa edip oturan ähli tomaşaçylarymyz bilen paýlaşaýsaňyz. Sağ olun. Yeni bir ýoly bize şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaşymyza çäksiz alkyşymyzy aýdýarys. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Ýurt bähwetli işleri elmydama rowaj alsyn. Sağ olun Gurbanuly, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size durmuşyňyzda budama şatlykly günleriň köp bolmagyny arzuwlap sahnamyza ýollaýas. Üsülük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Ay günü keyfini aydım aygarın, keyfini hoş salam yollayan günü, tanıştık üçinle beyler dostum, kalan keygim deyip geçen keyfini, yönü keyfini la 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 la. Keyfini, keyfini, yönü keyfini. Karakol çağanı uçtay götürüp, Münir yarın tadan dolu kellemi, Tuğdasın yarın döker oynayar, Yeri şol tuğdaş, Lığım dönemi, lığım dönemi. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Keyfini, keyfini, yöne keyfini. Kuşlarım bağlarında cağıllı çoğul, yolları da bağlarım, kuşları bilir. Bu terkin yayına o teyrine ayey, keyfine keyfine, yöne keyfine.
Muhammed Guliyev, yerini yetirip beren aýdam üçin köp sag bolun. O adyňyz mundan belent ýanglanmagy tüýsürekden ardy edýär. Tugulama Şadiýan gündüň aýdamy ähli dinleýijilerimiz bilen birlikde Şadiýan bolup hemmämiz dinledik. Mehman yerişler gelingen orsu, Gurban Gulyň yerini yetiren aýdymyna syn vermek üçin Türkmenistanyň atgydan artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Hormatly adamlar, hemmämiz eşitdik Gurban Gulynyň aýdan aýdymyny, Daňatar Hydyrowyň sadyna, Gurban Nazar Ediýewiň goşgysyna, Şadiýan gündüň aýdymy ýerine ýetirip berdi. Şol aýdymda dogrudanam esasy sesem gerek. Ýöne berdi esasy şu aýdymyň häsiýetini geçirip bilmekde de. Sebäbi sadyň özü Şadiýan günüň häsiýetini berip durda. Şoň üçin aýdymçynyň ýerine ýetirjiginiň esasy maksady şol goşgynyň manysine görä şol häsiýeti tomoşaça geçirip bilmeli. Senem şol Gurban Guly tüweleme şol häsiýeti geçirip bildin. Sebäbi ine ştaýdak oturan hemme tomoşaçylarymyz sana görýärmi näle erçarpýarlar. Ana şoň miwesi da şol. Şoň üçin sana berekella diýär. Sana gelecekde de üstünlük arzu edýär. Köp sag bolun. Sag bolun.